kahraman arkadağımız ve hormatlı kahraman arkadağlı serdarımız sizi ehli Türkmen halkını tezeliğiniz bilen kutlayan, size bir can sağlık, üstünlük arzu eden tezeliğiniz kutlu olsun Türkmenistan! Acap çağım var, yakın saçan şam çırağım var. Hak silamış bir gerçeğin, kahraman halkımız var. Öne, dine öne, can vatanım Türkmenistan'ım. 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 Hemmereni söyüp karşılayan täze bayramçylygynň ýakynlaşyp gelýän pursatlaryny, ýurdumyzyň ähli künjeklerini, Aşgabat we arkadaş şäherlerini, türkmen toýlaryna mahsus dawarlary ýaýwanlarly. Akmermerli Aşgabatyň döwrübap konsert merkezlerini, şoltany gyşgy oýunlar sport toplumyny, bayramçylyk konsertine möhüm orun berilýär. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulýan dawaralaryň şäherlerini belli estrada ýyllary Arsen Şahunyň çykyşy giňden ýaýwananyrly. Munyň öz ýurdumyzda giňlerime eýe bolýan dawaralaryň many mazmun taýdan baýlaşmaly üpneti we täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulýan medeni köpçülikleriň şäherleriň ähmetini artdyrdy. Hormatly kahraman arkadağımız ve hormatly kahraman arkadağlı serdarımız sizi ehli Türkmen halkını tezeliğiniz bilen kutlayan, size bir can sağlık, üstünlük arzu eden tezeliğiniz kutlu olsun Türkmenistan! O stoliца моя, как люблю я тебя, сказочный мой дестан, Can Turkmenistan. Я любуюсь тобой, город мой дорогой, вечным солнцем согрей. Ты стоишь много лет, о столица моя, как люблю я тебя. Paýtatymyň gözel künjegine ýerleşýän gyşgy oýunlar sport toplumy köp adamly boldy. Bu ýerde gurulýan bayramçylyk konsertine atnaşýanlar şeper sungatyň halklara ýakynlaşdyrmagy ukyp bolýanyň we adamlaryň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna oňun täsir edýäniniň şaýady bolýar. Meşhur estradaçy konkilarda faýlaşyk etiş ýoluna düşen Türkmenistana konsert bermek we bu ajaýyp ýurtda ýaýwanlanýan bayramçylyk dawarlaryna atnaşmagy öz üçin belirli mertebeden noktat Türkmen halky üçin ýürüýte bayramçylyk konsertini taýýarlanyny aýtdy. Konsert atnaşmagyň belleşikleri ýaly häzirki döwürde ýurdumyzda kahraman arkadamyň ähli ugurlarda başyny başlayan gün meşgul özgertmelerini arkadaly kahraman ferdarymyň başlanmagyny üstünlikli durmuşa ýaşalmagy netijesinde halkara gatnaşyklary barha işleňleşdirilýär. Şunda medan fanterwer ugur boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli ýolylan konsertiň dowamyna belli aýdymçy Arsen Şahuny sevgi hem-de dostluk gatnaşyklary baradaky aýdymlar ýerine ýetirdi. Bu aýdymlara konserti tomaşa edýänler hem goşuldylar. İmarım esakçıka, Hamaykindem harçıka, harçıka, markaroga, orero, forero, forero, kosirut helkiçeka. Enum yarına, enum ancigarına, dayari uizverki, kosirda intaki, sen nesin yerazan ki, ah enum yarına.
Konsertde dost we gonu gatnaşyklarynyň türkmen halkynyň taryhyny dowamyna döreden milli gymmatlyklaryň watansöýçilik ruhuny esasy uğradynýan asylly ýolgalaryň was getirli. Ýakymly owazlar, sadanalaryň ustadlygy we joşgyny tanslar bilen otgoşup, konsertat nişanlara oňyn täsirini ýetirdi. Ýatyn çykmajak forsatlary we täsirli çykyşlary geçenen bayramçylyk konsertinde ýanglanan aýdyndyr saatlar halkymyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyň awadançylygynyň we sunud arkaly ýoly goýulan halkara gatnaşyklarynyň senasy bolup ýanglandy. Onuň öňünde berqarar ýurdumyda şany seneleriň hormatyna gurulýan dawarlaryň köp taraply käsete eýe bolýanyny, olaryň şatlyk şowkuny wesenýän onuň nowatdaky suwtnamasyna boldy. Bayramçylyk konsertine tomoşa edýänleriň şowkuny el çalyşmalary sunugy ustadynyň çykyşyna berilýän ýokary bahy hukmyna kabul edildi. Meşgul estradaçy halkymyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagy we ýurdumyzda iňden bellenýän toý dawarlaryň şatlykly portretlary wesenmegi şeýle-de bu urda halkara gatnaşyklarynyň işçileşdirilmegi babaty edilýän aladalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzy we gahrman arkadamyzy tüýtürekden çykan alkyş sözlerini beýan etdi. Bellenşäl ýurdumyzda hormat prezidentimiň döwlet adam üçin diýen asylly şygary baş ýörelgedinýän durmuş ugurly siýasaty ulara başlyklary wesenýär. Orta merdany halkymyň bayramçylyk ruhuny belende göterip, olary täze belin tepkiler eýilmäge, uly zähmet ýeňişlerini gazanmaga ruhlandyrýar. Asarlaryň dowamyna dünýä nusgalyk sunud eserlerini döreden halkymyň köştepli aýdymly tanty, soňky ýyllarda diň meşgullygy eýe boldy. Köştepliğinin ýakymly owazy, onuň ähli halklar üçin uly gyzyklanma eýe bolan ähňi konsert atnaşylary beýpar goýmaýar. Bir ýerde guralan toý dawaratynda meşgul aýdymçynyň köştepliğinin gadarlaryna ýerine ýetirmegi konsertde tomoşa edýänlerde ýatdan çykmajak täsirler galardy. Здесь родился и вырос я, Ашхабад, Ахал, Марджан, дошёл возле Бабы Балкан. Все живем одной семьёю, Джан Ватан, Туркменистан. Эй, Джан Ватан, Туркменистан. Зажигаются огни, словно звездопады. Веселись, танцуй и пой, свадьба здесь веселый той. А как красиво ты посмотри, с нами пой, танцуй ты. Танец этот знаю я, любит каждая семья. Ай-аллей, аллей. Bayramçylyk konsertiniň ahyryna meşgul estrada ýyllarynyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň döreden öňe diň öňe Jan watanam Türkmenistan ýan aýdymyny ýerine ýetirmegi bir ýerde guralan bayramçylyk konsertiniň ähmetini we derejetini belende göterdi. Meniň özi çeper derejelige aýratyn gadyr goýan gahrman arkadamyň zekinden döreýän belent ruhly sunud eseriniň halkara giňişliginde uly awraýa eýe bolýanyny aýdyn beýany urly. Men dünýäniň dürli ýurtlaryna çykyş etdim. Bugünkü konsert meniň üçin aýratyn ähmiýetlidir. Sebebi ören uly gollugy munasip boldum. Bu ýagdaý meni hasam buýsandyrýar. Şoň üçin gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman serdary hormatly prezidentimize çykyş etmäge durduran mümkinçilik üçin sag bolsun aýdýan. Bu ýerde çykyş etmek meniň üçin uly gymmatlykdyr. Gahrman arkadamyň baý dürüjligine aralaşmak, aýdymlaryny ýerine ýetirmek meniň üçin uly mertebedir. Ajaýyp aýdym üçin hemde düredilen şertler üçin gahrman arkadamyny jelehem hormatly prezidentimize ýene bir gezek sag bolsun aýdýan. Hemmeleri ýetip gelen täze ýyl bayram bilen gutlap, Türkmenistany diňe üstünlikleri arzuw edýän. Hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyň janlary sag, belent başlary aman, tutumly işleri rowaç bolsun.